Salam ýene hormatly adamlar. Garaşsyz baky bir tarap ýurdumyzdaki täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbany Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornatyrlarynyň ýurdumyzyň welaýetleriniň we Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyny sanly ulgamy arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdumyzyň baş şäherini hemem welaýetleri durmuş ykdysady taýdan ösdürmek baradaky möhüm meseleleri, möhümden okuwçylyk işleriniň barşyny ýazgy ekiş möhümine hemem şanly senelere taýýarlyk görüşine garaldy. Hormat prezidentime sanly ulgamy arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň paýtagtymyzda gödegçilik edýän ornatary Durduliýewi hemde Aşgabat şäheriniň häkimi Gylejewi güni aragatnaşyga çagyrdy. Vice-premier Durduliýew mukaddis garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilen binalaryň we desgalaryň guruluşlarynyň depkinleriniň barşy, şeýle hem ýazgy baýak mekdebrasyna görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Aşgabat şäheriniň häkimi Gylejew paýtagtymyzda alınıp balýan işler, şeýle hem watanymyzyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygy, şonuň ýaly paýtagtymyzyň 140 ýyllyk münasibetli çäreleri taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabatlary dinläp, şanly wakalar münasibetli açylyp ulanmagy tapşyrylmagy meýilleşdirilen desgalardaky işleri öz wagtyny we bildirilýän taraplara laýyklykda hemde ýokary hil derejesinde tamamlamagyň zerurdygyny öňsüçekdi. Hemde vice-premieri we paýtagtymyzyň häkimine bu babatda degişli tapşyryklar berdi. Aşgabatyň binagarlyk keşfinde iň gowy milli binagarlyk diýipleri hemde döwragap çözgütler taýdaşly utgoşmalydyr. Türkmen paýtagtynyň ýokary derejesi gözeň tutulup, ol ähli babatda nusgalyk bolmalylar. Munyň özi aýratynda adamlaryň ýaşaýy üçin oňoýly şertleriň döredilmegine degişlidir diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Şeýleki milli liderimiz şöhratly seneler Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy we watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli dawarlary guramak boýunça vice-premieri hemde häkimi bayramçyk şäherleriniň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek boýunça birnäçe tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentime de sanly ulgamy arkaly geçirilýän iş maslahatyna Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Geldiýewi hemde wilayatleriň häkimlerini çagyrdy. Ilki bilen Akyl vilayetiniň häkimi Gurbanow vilayetde alınıp balýan işler, hyzusanyna bugdaýy mineral dökünleri bilen imitlendirmek, özüçlügini tutmak, gowy çekişine taýýarlyk görmek, daýhanlary ýokary ýylly tokumlar bilen üpçün etmek boýunça ýerine ýetirilýän agroteknik çäreler barada hatabat berdi. Göýük mi wekilleriniň ýeralmanyň we soganyň bereketli hasylyny almak üçin zerur işler geçirilýär. Şeýle hem häkim şu günler gar ýagyp, suw kowanyň gelmegi bilen miweli agaçlaryň hasyllygyny peseltmezlik üçin görülýän agroteknik çäreler mallarçylyk hojalyklaryna mallary kışdan dok we ýyly alyp çykmak boýunça hemme taraplardan taýýarlyk görülenligi, şu günler bolsa dowurlardan ugluk gudalmak mögsüminiň üstünlikli dowam edýänligi barada hatabat berdi. Hatabatyň başyna şeýle hem ýazgy baýak mekdebrasyna taýýarlyk görmek boýunça ähli çäreleriň görülýänligi bellenildi. Şonuň ýaly Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysat taýdan ösdürmek boýunça maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasynda kesgitlenen wezipeleri öz wagtyna çözmek we meýilnamalaryň işleri ýerine ýetirmek boýunça amala aşyrylýan toplumlaryň şäherler hakynda hatabat berildi. Şeýle hem häkim watanymyzyň mukaddis garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilen binalaryň we desgalaryň gurulşyk depkinlerini artdyrmak boýunça görülýän anyk çäreler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, möhüm owagyjyk mögsümleriniň biri bolan ýa-da kişine aýratyn ünsärdi. Döwlet başlarymyz gowy çekişini ýokary guramaçyk derejesinde geçirmek, şol sanyna ýerleri agroteknik kadra laýyklykda ýokary ýylly taýýarlamak hemde daýhanlary tokumlar bilen doly meçberde üpçün etmek üçin ähli çäreler görmegiň zerurdygyny aýtdy. Hormatly prezidentime de bugdaý eklen meýdanlara ýagan garyň maýsalaryň imitlenmegi we ösüş üçin üren peýdaly bolanlygyny belläp, bugdaýa ýydyk etmek hemde bellilen agroteknik çäreleriň öz möhletine geçirilmegini üpçün etmek boýunça işleriň depkinlerini güýçlendirmegi, şeýle hem howanyň sowugy bilen baglykda agaç nakallaryna aksam ýydyk edilmegini üpçün etmegiň zerurdygy barada aýdyp, vice-premieri hemde häkimi bu babatda degişli tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz bereketli hasyl almak hemde ilaty ýurdumyzda öndürilen owagyjylyk ölümler bilen doly üpçün etmek üçin göýük mi wekillerine şol sanyna ýeralma we sogana ýydyk etmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Şonuň bilen birlikde döwlet başlarymyz pile öndürmek boýunça mögsüme taýýarlyk görmegiň möhümdigini aýtdy we bu babatda degişli tapşyryklar berdi.
meydan işler bilen bir katarda hormat prezidentimiz howanyň soğuk günlerini, vilayetin mallarçylyk hojalyklaryny, ogluk guly mewsimini guramaçykly geçirmek, şol sanyna tohum mallaryň baş sanyny artdyrmak, täze bolan gulary we köçekleri saklamak üçin şertleri üpçün etmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Döwlet başçylygynda ählilik baý ekmek dawrasynyň degişli derejede geçirilmeligi barada aýdyp, agaç nakallarynyň zerur sanyny üpçün etmek, yerleri ekiş üçin taýýarlamak babatda degişli görkezmeler berdi. Şeýle hem hormatly prezidentimiz watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga beriljek durmuş we öýrençlik maksatly desgalaryň gurulşygyny öz wagtyny tamamlamagyň mümkindigini ölçekdi we bu babatda anyk tawşyklar berdi. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atahalif vilayatda işleriň ýagdaýy, Hydrusanna ekin meýdanlaryna geçirilen işler barada hatabat berdi. Etraplarda ýazgy meýdan işlerine taýýarlyk görmek, şol sanyna yerleri öz wagtyny sürmek we tekizlemek, daýhanlary ýokary ýyly tohum bilen üpçün etmek işleri toplumlaryň esasda amala aşyrylýar. Bugdaýa ýydyk etmek boýunça zerur bolan işler geçirilýär. Hydrusanna yerleri mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we ödüş suwuny tutmak işleri guramaçylykly dowam edýär. Ýöňde boljak gaýramçylyklary şol sanyna köpçülikliň baý ekmek dawrasyna taýýarlyk görüşi barada hem hatabat berildi. Ýazgy yer alma soğuna iýdik etmek, beýleki göw günler ekmek boýunça iş tepkinlerini artdyrmak hemde agrotehnik mehletlerde geçirmek üçin çäreler görülýär. Şeýlekem häkim garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilen durmuş we öýrençlik maksatly desgalaryň gurulşygyny öz wagtyna tamamlamak boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Döwlet başçylygynda hatabat dinläp, ýazgy ekiş mewsiminiň öňýanyna geçirilýän işleriň göwüne jaý gurulmagyny, yerleri gowy çekişine taýýarlamak hemde daýhanlary ýokary ýyly tohum bilen üpçün etmek bilen bagly meseleleriň çözülmegine aýratyn üns berilmeligini aýtdy. Şunu ähli agrotehnik çäreleri öz wagtyny ýerine getirmegiň uly ähmiýetiniň bardygy bellenildi. Hormatly prezidentimiz güýlük bugdaýy obagçylyk ilminiň möhletlerine laýyklykda agrotehnik kadrlar esasyna iýdek işlerini dowam etmegiň zerurdygyny belledi. Döwlet başçylygynda gar ýagyp, howanyň suwandygyna üns çekip, munyň bolsa ýer güllüýän meýweli baglaryň esasy böleginiň gülni dökmegine getirendigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz bereketli hatyralanmak üçin meýweli baglara, şonuň ýaly ýarlyk yer alma we soğuny iýdik etmek hemde beýleki göýek we bakça ekinleriniň ekişini öz wagtyna tamamlamak boýunça işleri agrotehnik kadrlary berza etmek bilen geçirmegi taşyrdy. Garyn ýagyp soğuk howanyň aralaşmagy sebäpli mallarçylyk we düýdarçylyk hojalyklaryny ogluk gudy we köşe almak boýunça mewsimi ýokary derejede geçirmek üçin şu döwürde mallarlaryň netijeli işlemek üçin ähli şertler döretmek gerek diýip döwlet başçylygymyz belledi. Bu işte halkyň baý tejribesine hemde häzirki zamanyň alim zat tehniklarynyň maslahatlaryna erilmeliler. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösürmek boýunça 2019-2025 ýyllar üçin maksatnamasyny güýdüň tutulan ähli şäherleriň üstünlikli we doly berja edilmeginiň mümkindigini çekip, vice-premier hemde häkimi anyk tawşyklar berdi. Pili öndürmek boýunça meýilnamalyň tawşyklaryň ýerine getirilişine hemde bu urda bar bolan meseleleri destin çözmek babatda görülýän şäherleri de aýratyn ünsärli. Döwlet başçylygynda öňde boljak köpçülikliň baý ekmek dawrasynyň ähmiýetini bellep, biçäräni toplumlaryň ilmi esasy hemde yerli toprak gowa aýratynlyklaryny nazara almak bilen geçirmegiň zerurdygyny aýtdy. Milli liderimiz ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga beriljek desgalaryň gurulşyk işleriniň depkinlerini güýçlendirmek hemde halkyň ýaşaýyş durmuş derejesini iýligderli ýokalandyrmak bilen bagly meseleleri hemişe üns merkezinde taklamagy taşyrdy. Soňra Sanly Ulgamar geçirilýän iş maslahaty Daşol vilayatynyň häkimi Nazar Muradowyň hatabaty bilen dowam etdi. Häkim owetenaga toplumyna, gurulşyk meýdançylaryna işleriň ýagdaýy hemde iş tepkini, vilayatyň ýaşaýyş durmuş düzümini döwre baplaşdyrmagyň barşakyna hatabat berdi. Hatabatyň barşyna Hydrusanna ýazgy gowçy we beýleki obag ekinleriniň ekişine taýýarlyk görmek, agrotehnik kadra laýyklykda güýlük bugdaýy iýdik etmek, kärinişleri ýokary ýyly tohum, dökün we suw bilen üpçün etmek boýunça görülýän çäreler barada aýdyldy. Şeýlekem ýurdumyzda azyk bolşygyny hasy üpçün etmek maksady bilen göw ekinleri, şol sanyna yer almany we soğuny ekmegiň kesgitlenen möhletlerine laýyklykda vilayatda ekişi ýokary ýyly geçirmek üçin zerur bolan tagallar edilýär. Şeýlekem pili öndürmek boýunça işleriň beýnamasy, köpçülikliň baý ekmek dawrasyna hemde türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli geçiriljek çärelere taýýarlyk görmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berildi.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, wilayatyň ekrançyk meýdanlaryna ýaýlanlanan işleriň agretiýen kanyň talaplaryna dolu alaýyk gelmeligini hemde olaryň alman galananlaryny iş ýüzüne ulanmak, yerli toprak howa şertlerini nazara almak bilen geçirilmeligini aýtdy. Milli liderimiz howanyň şu günlerki ýagdaýynyň aýkinler üçin üren peýdaly bolanyny aýdyp, meýdanlarda buğdoý maýtalaryna ýydyk etmek boýunça mühimliğin işleriň ýokary hilli we öýül wagtyna geçirilmegini talap etdi. Döwlet başçylygynda wilayatda gowy çekişine guramaçykly başlamak we ýokary hilli geçirmek bilen bagly bolan meselleri bir gödekçilikde taklamagy tapşyrdy. Ýurdumyzda azyk üçinçiligini puturandyrmagy we göýek bakça öňümleriniň ýöndürilýän mukdaryny artdyrmagy aýratyn üns berilýänini belläp, Hormat prezidentime de şu maksat bilen wilayatda eklen ýazyk yer alma we sogony agretiýen kanyň kadryny laýyklykda ýydyk edilmeligini hemde meýilnama laýyklykda beýleki göýek bakça ekinleriniň ekişiniň bellenlen möhletine geçirilmegini üpçün etmek babatda vice-premier hemde häkimi birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Şeýlekem döwlet başçylygynda mallarçylykda her ýylyň mart-aprel aýlaryna mallarlar üçin üren jogapkärlik mögsümiň ugluk gudalmak mögsüminiň dowam edýänini öňçekdi. Garyn ýagyp soğuk howanyň gelmegi sebäpli mallarlary toplumlaryň gollu görmekleri urdur. Hormat prezidentimiz Tebitiň ekologiýa wydançygyny öpçün etmek meselesi barada durup geçmek bilen köpçülikliň baýak mekdebaratyny guramaçykly geçirmek hemde baý nakallaryny taýýarlamak boýunça wezipeleriň çözülmegini gödekçilikde saklamak barada degişli tapşyryklar berdi. Döwlet başçylygymyz ýurdumynyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygyna ulanmaga berilmegi gözüňde tutulan dürli maksatly deskalaryň gurulşygyny kesgitlenen möhletlere laýyklykda tamamlamak boýunça anyk görkezmeler berdi. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Amangelliýew wilayatda işleriň ýagdaýy ekiş mögsümine taýýarlyk görmegiň depkilleri barada hatabat berdi. Buğdoý eklen meýdanlarda maýtalar mineral dökünler bilen iýmitlendirilip, ösüş tutulýar. Daýhanlary ýokary hilli tohumlar bilen üpçün etmek boýunça degişli çäreler görülýär. Şeýlekem ýazgy köpçülikliň baýak mekdebaratyna şonuň ýaly şanly senlere taýýarlyk görülüşi barada hatabat berildi. Hatabatyň barşyna şeýlekem pili öndürmek mögsümine görülýän taýýarlyk işleri şol sanyna pili öndürjiler bilen şertnamalary baglaşyp, olary ýüpek gurçagynyň tohumlary bilen ýeterlik üpçün etmek boýunça alınıp balýan işler barada aýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, obagçylyk işleriniň netijeligini ýokalandyrmagyň möhümdigini öňçekmek bilen mögsümliğin işleriň öýül wagtyna geçirilmeginiň, daýhanlary höwetlendirmegiň we gollamagyň, bereketli hatyr almagyň esas şertleri bolup durýanyny aýtdy. Hormat prezidentime de şu günler gar ýagyp, howanyň suwanlygyny, munyň bolsa güllän meýweli baglaryň esasy böleginiň gülni dökendigini aýdyp, ýagan garyň baglary getiren yaramaz täsirini aradan aýyrmak boýunça degişli işleriň geçirilmeligini öňçekdi. Şeýlekem hormat prezidentimiz güýlük buğdoýy ýokary hilli ýydyk edilmegini dowam etmegiň möhümdigini bellädi. Şonuň bilen birlikde güýlük yer alma we sogony agretiýen kanyň kadryny laýyklykda ýydyk etmek, gowaça göýek bakça ekinler üçin bölünip berilen ýerleriň degişli derejede işlenip taýýarlanmagy, geçirilmeli işleriň agretiýen kanyň kadrlaryna kybap gelmegi ähmiýetli goruna gelýär diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Döwlet başçylygynda garyn ýagyp, soğuk howanyň aralaşmagynyň wilayatyň mallarçy gojalyklaryna ugluk gudalmak boýunça mögsümi ýokary derejede geçirmegi talap edýänini aýdyp, puwdogyň rehmetkeşler üçin ähli şertleriň dürüdilmeligini tapşyrdy. Milli liderimiz pili öndürmek mögsümine degişli derejede taýýarlyk görülmeligini öňçekip, kärenetçi üpekçileriň ýönüzlükli işlemek üçin ähli şertleri düretmek babatda degişli tapşyryklar berdi. Döwlet başçylygymyz garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllygyny bayram etmek baradaky meseleye geçip, şu ýyl şanly tenim nasibetli wilayatda ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen ýönümçilik we durmuş medeni maksatly binalaryň we deskalaryň gurulşygyny öýül wagtyna tamamlamagyň möhümdigini öňçekdi. Hemde bu babatda vice-premier we häkimi anyk görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz Türkmen bedewiniň milli bayramynyň ýakynlaşyp gelýändigini belläp, bayramçyk çäreleriň şeýlekem baýakmek boýunça ählilik dawratynyň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek boýunça degişli tapşyryklar berdi. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anna Berdiýew vilayatyň ekin meýdanlaryna alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Şu günleri gowy çekişine toplumlaryň taýýarlyk görülýär. Güýlük buğdoýy ösüş tutulýar, hemde mineral dökünler bilen iýmitlendirilýär. Şu günler yer alma, sogony ýydyk işler dowam edýär. Bulardan başga-da häkim baýak mekdebaratyna hemde pili öndürmegiň nobatdaky mögsümine taýýarlyk görmek boýunça geçirilýän işler barada hatabat berdi. Şanly senlerim nasibetli geçiriljek çäreleriň medeni maksatnamasy barada habar berildi. Meýilleşdirilen çäreleri guramaçykly geçirmek maksady bilen degişli düzümleriň işlerini utgoşdurmak üpçün edilýär.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gymmatly tiýen kekiniň kefiýetlenen möhletleri laýyklykda guramaçykly ekilmeginiň hemde gowça meýdanlaryna degişdirde ýydyk edilmeginiň agaltynyň bereketli hasylyn almagyň geregdigini belledi. Döwlet başçylygymyz şu günler gar ýagyp howanyň sowanlygyny, munyň bolsa ýer güllän meýweli baglaryň esasy böleginiň gülni dökendigini aýtdy. Milli liderimiz meýweli baglara ýydyk etmek işlerini degişli agriten kadra laýyklykda ýola goýmak babatda häkime anyk taşyklar berdi. Hormat prezidentime de geljekde buğdoýyň bereketli hasylyny ösürip ýetişdirmek üçin zerur tagallarlary birleşdirmegiň hemde ähli agriten çäreleri öz wagtyna amala aşyrmagyň mümkindigini aýtdy. Döwlet başçylygymyz döwrabap agrotehnologiýalary hemde owagçylyk gylmanyň gazananlaryny işin gornaşdyrmagyň esasyna paýtaçylyk we däneçlik puwdaklarynyň düşüntligini hassa ýoklandyrmagyň mümkindigini belledi. Hormat prezidentime de her ýylyň mart-aprel aýlaryna mallarçylyk gojalyklaryna ugluk gyzy almak mümkinliginiň mallarlar üçin hakyky synygy öwürleýänini aýdyp, garyň ýagyp howanyň sowamagy bilen baglykda mallarlara hemme taraplan ýardam edip, olaryň bir jogapkärli döwürde netijeli işlemek üçin ähli şertleriň dözülmegi babatda häkime anyk görkezmeler berdi. Milli liderimiz halkymyzy dürli öýrümler bilen dolu meçörde öpçün etmegiň oýtynaga toplamynyň esasy wezipesini belläp, häkime ýarky göwkinleri edilýän ýydyk işlerini, şol sanyna olara ösüşdiginiň tutulmagy hemde mineral dökünler bilen iýmitlendirilmegi ýaly agriten çäreleri gödөгçülükde taklamagy taşyrdy. Döwlet başçylygymyz öňde boljak bak mektabara bilen bagly guramaçylyk meselelerini çözmek boýunça görkezmeler berip, gymmatly dokma çyg maly bolan ýüpek beýlesini öndürmek boýunça mögüsime görülýän taýýarlygy üns merkezine taklamagy taşyrdy. Hormat prezidentimiz Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadydan öýtürmek boýunça 2019-2025 ýyllar üçin maksatnamasynyň hemde o milli maksatnamasynyň amala aşyrylmagyna, ýedi watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli vilayetde ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen durmuş medeni we öýrümçük maksatly deskalaryň gurulşygyna aýratyn üns berilmeligini aýdyp, bu babatda vice-premier hemde häkime anyk taşyklar berdi. Soňra vice-premier Urad Geldiýew ýa-birki döwürde alınıp barýan mögüzümleriň owagçylyk işleriniň barşy Hyzgysanyna diýarymyzda bagy bostan gowurmak we ekologiýa badançygyny üpçün etmek boýunça ýerine ýetirilýän işleriň çäklerini ýazgy bak mektabrasyna taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. Şeýlekem pili öndürmek boýunça bellendiň meýilnamanyň ýerine getirilmegine gazanmak ornuny ýüpek gurçuklaryny agrotehnikanyň kadrana laýyk ýydyk etmek mögüzümine taýýarlyk görmek babatda alınıp barýan işler barada hatabat berildi. Hatabatyň barşyna vice-premier howanyň birden sowamagy bilen baglykda bu ýagdaýlaryň meýweçilik gojalyklaryna mallarçylykda dowam edýän ugluk gyzy mögüzümine ýetiren täsirini öwrenmek boýunça degişli işleriň alınıp barýanyny aýtdy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, garyň ýagyp howanyň sowamagy bilen baglykda bu ýagdaýyň owagçylyk öýnümleriniň şol sanyna meýweleriň geljekki hasylyna ugluk gyzy mögüzüminiň barşyna ýetiren täsirini anyklamagy, öwrenmegi we burda ýerur çäreleri görmegi taşyrdy. Döwlet başçylygymyz buğdoý meýdanlaryna ýagan garyň maýtalaryň iýmitlenmegine we ösüş üçin ören peýdaly bolanyny belledi. Milli liderimiz owagçylyk puwdagyny alınıp barýan işleriň hiýelini ýoklandyrmak maksady bilen ýurdumyzyň ordaş ýokary okuw mekdepleriniň mugallimlerini we taliplerini biýişe çekmegi hemde olar bilen birlikde almy taýdan esaslandyrylan işläp düzmeleri taýýarlap, öýrümçigi ornaşdyrmagyň zerurdygyny belledi. Soňra hormat prezidentime de şol bir wagtda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary, ýokary gödөгçilik idarasynyň başlygy, Halkara Türkmen Alabaýtlar Assosiasiýasynyň ýol başçy Berdimuhammedow we Türkmen atlary döwlet birleşiginiň baş direktory Berdiýewem göni aratnaşyga çagyrdy. Döwlet başçylygymyz vice-premier Urad Geldiýewiň ýurdumyzda atçylyk sportuny ösürmek we at çapşyklarynyň geçirilişini hassa kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işler baradaky hatabatyny dinledi. Ýurdumyzda geçirilýän at çapşyklarynyň şowhuny hassa artdyrmak, meşhur ahal-teke bedewleriniň atlaryny ebedileşdirmek, şeýlekem halkary tejribelerini we milli dep desturlarymyza laýyklykda at çapşyklarynyň geçirilişini döwraplaşdyrmak maksady bilen bayramçylyk at çapşyklaryna goýulmagy teklip edilýän kuboklaryň we bayraklaryň tassamalary işlenip taýýarlandy. Hyzgysanyna Türkmenistanyň prezidentiniň ahal-teke atçylyk toplamynyň Akşekerim Aşgabat Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň göçme kuboklarynyň Türkmen atlary döwlet birleşiginiň halkara ahal-teke atçylyk sport toplamynyň watan goragçysy vilayetleriň göçme kuboklarynyň görnüşleri Türkmen topragyna şöhrat gazanan ýynnamlykda taý bolmadyk Akan, Boýnow, Gareder, Gelşikli, Nusoy, Periň,
Polotly, Yanardağ, Meloğuş ýaly türkmen bedewleriniň atlaryna goýuljak bayraklaryň görnüşleriniň taslamalary döwlet başlarymyň garamagyna götürildi. Hatabatyň çäklerine vice-premier halkara tejribelerinden uralanyp açlyk pudugyny döwrewaplaşdyrmak we giýdejilerini ýokalandyrmak maksady bilen türkmenatlary döwlet birleşigi tarapyndan Türkmen aragatnaşyk agentligi bilen bilelikde at çapşyklaryna goýumly oýunlary, ýagny totalizator oýunlaryny geçirmek üçin ýürüti program öpçünçiliginiň we onuň mobil goşunynyň taýýarlanynyny habar berdi. Hemde olary atlandyrmak we onuň nyşanyny keskitlemek üçin birnäçe teklipler güdürledi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, jokraty pederlerimiziň döreden we dünýä medeniýetiniň ösüşine munasyp goşun hataplanýan milli gymmatlyklarynyň giýiňden wagt edilmegi, bedewleriň hormatyna guralýan bayramçyk dawarlarynyň ýokary guramaçyk derejesiniň üpçün edilmegi bilen baglanyşyk meseleleri mühim ähmiýet berilmeligini aýtdy. Şoň bilen baglykda milli liderimiz hödülünün taslamalar we teklipler bilen tanışyp, käbir degişli maslahatlaryny berdi we olary umumyň tasdiklady. Döwlet başlarymyz häzirki wagtda ýurdumyzyň ýekli puwdaklaryna döwrüň ösen tehnologiýa önemçiliklerini ornaşdyrmagy, şol sanly ulgamyň mümkinçiliklerinin giňden peýdalanmagy uly ähmiýet berilýändigine öňe çekip, burada alınıp bolýan işleri atçylyk puwdagyny, şol sanly at çapşyklaryny döwrewap derejede geçirmekde de işin ulanyp bu meseleleriň çözülmegine ýygyderli üns bermegiň derurdugyny taşyrdy. Soňra Türkmen atlary döwlet birleşiginiň baş direktori Berdiýew Türkmen bedewiniň milli bayramyny ýokary guramaçyk derejesine geçirmek bilen baglanyşykly alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmen atlary döwlet birleşiginiň mühim gezipesiniň akal teke tokumynyň ähli baýlygyny hemde açnasyň diýeplerini gorap taklamakdan we olaryň şöhratyny bütün dünýäde hassa artdyrmakdan ibaratdygyna üns çekdi. Şoňa görä birleşik hünärmenleriniň baş maksady ýöňde durýan şu gezipeleri çözmäge gönükdirilmelidir diýip döwlet başçylygy bellädi we burada alınıp bolýan işleri hemişe üns merkezinde taklamagy taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy, Halkara Türkmen Alaba Aýtlar Assosiasiýasynyň ýol başçysy Berdimuhammedow şu ýyl ýurdumyzda ilkinji gezek geçiriljek Türkmen Alabaýynyň bayramyna we ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramyna taýýarlyk görülüşi barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, bu bayramçyklaryň ýüreň uly ähmiýetine öňe çekip, olary ýokary guramaçyk derejesine geçirmegiň mühim gezipe bolup durýanyny aýtdy. Şoň bilen baglykda döwlet başlarymyz Türkmen alabaýlarynyň beýeseşikleriniň ýeňijilerine goşuljak bayraklary barada teklipleri taýýarlamagy taşyrdy. Döwlet başlarymyz halkymyzyň milli buýsançyga taplanýan alabaýtlary we olary ýösürip ýetişdirmegiň dünýä nusgalyk ýörelgeleriniň döwrewap derejede dowam etmeginiň möhümdigini aýdyp, milli içnasyk düzümini ösürmek boýunça ähli vilayetlerde guruluşa alınıp bolýan deskalarda işleriň barşyna gözegçilik etmek maksady bilen şol merkezleriň guruluşy bilen ýerini tanışmak babatda görkezmeler berdi. Şeýle hem döwlet başlarymyz ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk bayram münasibetli ulanymaga berilmegi güdüň ötülýän deskalaryň guruluşyk işleriniň barşyny ýygyderli gözegçilikde taklamagy taşyrdy. Hormat prezidentime de sanly ulgam arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara garaşsyz bitarap watanmady hasy ösürmegiň, halkymyzyň bagtly abadan durmuşynyň beýikligine alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Orta Türkmenistanyň prezidentiniň golçaka retminamat bilen tanşedýäs. Türkmenistanyň prezidenti buýrugy golçakdy. Retminama laýyklykda wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän garamagyna bölümniň işine gözegçilik gowşudan üçin Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Öwezov Bayramgelli Urazgeliwçe berik kenç aglan edildi. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Soma al-Mamlakah Saud kompaniýasynyň ýerine ýetirjek direktory Abdullah al-Uşgaýry bilen sanly wiza aratnaşyk ulgamy arkaly duşuk geçirildi. Duşukda iki taraplaryň meseleleri boýunça pikir alşmalar boldy. İçen gepleşikleriň barşynda taraplar iki ýurduň neft, gaz, kimia senaty we maýa goýum ulgamlaryna özara bähwetli gatnaşyklarynyň ösürilmegine agrarlyklaryny belläp geçdiler. Şonlukda ön gazananyň ulalaşyklary durmuşa geçirmek maksady bilen taraplar Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjesiniň guruluşynyň şeride energetika ulgamyna beýleki geljek uly taslamalaryň oňyn amala aşyrmagy boýunça bilelikdäki işleriň hasy işlenmesiň derwatlygyny bellädiler.
Russiya Federatsiýasynyň Çuwaş Respublikasynyň hemde Perm ülkesiniň resmi wekilleri bilen Türkmenistanyň Sewda Senaty idarasynyň, Dokma Senaty, Senat we Gurulşyk öňümçiligi ministrlikleriniň, Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň hemde Aýdyn Gijeler Hojalyk Jemgyýetiniň wekilleriniň arasynda sanly video aratnaşyk arkaly duş geçirildi. Onda hyzmatdaşlaryň uly mümkinçilikleri aratmasatlaşyldy. Sanly video aratnaşyk ulgam arkaly geçirilen duşukda Aýdyn Gijeler Hojalyk Jemgyýetiniň alyp barýan işleri görkezildi. Türkmenistan paraxaçylyk we ynançmaň watyny diýilip aglan edilen 2021-nji ýylyň mart aýynyň soňky ýekşenbesinde geçiriljek möhüm syýasy çäre bolan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlary boýunça saýlaw möhüminiň çäklerine wagt işlerini geçirmek çäreleri dowam edýär. Häzirki wagtda welaýetliň Aşgabat şäheriniň halk maslahatlarynyň agzalarynyň saýlawçylary bilen geçirgen duşuklary giň germe eýe bolup, olar kanuny laýyklykda gurumçylykly geçirilýär. Hormatly prezidentimiň parasatly ýol başlygyny berker döwletimiň bagtyarlyk dogruny milli demokratiýamyň barhary başlanýanynyň ýene bir aýdyn ýüze çykmasynyň şaýady boljak bu möhüm syýasy çäre münasibetli. Geçirilýän duşuklary milli synçylaryň, köpçülikden habar berişdirişleriniň wekilleriniň hem işçiň gatnaşmaklary, bu saýlawlara uly ähmiýet berilýänini tasdikleýär. Duşuklarda saýlawçylar halk maslahatlarynyň agzalary dalaşgärliň ynanylýan adamlarynyň çykyşlary arkaly dalaşgärliň terjemehärleri bilen tanışmagy mümkinçilik alýarlar. Şeýlede dalaşgärler özleriniň maksatnamalary bilen duşuk gatnaşyjylary giňişleýin tanışdyrýarlar. Ýurdumyzda bu mewsumi ýokary guramaçylykly we milli demokratik ýörelgelere laýyklykda açyklyk, aýanlyk ýagdaýyna geçirmek maksady bilen ähli dalaşgärleri öz maksatnamalaryny wagt etmekde deň şertleň döredilýänini bellemek gerek. Duşuklarda dalaşgärler saýlawçylaryň, halk maslahatlarynyň agzalarynyň özlerini bildiren anamly ödeme üçin arkada prezidentimiň garaşdy watan madamynyň beýlekde ösdürmek, ykdysady kuwwatyny hasym artdyrmak, halkymyzyň durmuş derejesini ýokarlandyrmagy gönükdirilen maksatnamalaryny üstünlikle amala aşyrmakda, öňde goýan aýdyn wezipelerini ýerine ýetirmekde gujur gaýrat bilen zähmet çekjekdiklerini anandyrýarlar. Hormatly adamlar, ene orta ýurdumyň welaýetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherine şugun 15-nji martda saat 20-den 16-njy martda saat 20-çini boljak hawa barada Türkmenistan hawa mutlugynyň berýän habar bilen tanış bolun. Balqan welaýatyny ýetkärip duran bulutly hawa bolup, güne ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gecesine 2 gradus sowukdan 3 gradus öçeni maýl, gündüzüne 11-16 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ýetkärip duran bulutly hawa bolup, güne ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gecesine 3 gradus sowukdan 2 gradus öçeni maýl, gündüzüne 6-11 gradus maýl bolar. Mara welaýatyny ýetkärip duran bulutly hawa bolup, Demrat güne ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gecesine 2 gradus sowukdan 3 gradus öçeni maýl, gündüzüne 10-15 gradus maýl bolar. Leva welaýatyny ýetkärip duran bulutly hawa bolup, Demrat güne ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gecesine 4 gradus sowukdan 1 gradus öçeni maýl, gündüzüne 9-14 gradus maýl bolar. Daşy welaýatyny ýetkärip duran bulutly hawa bolup, güne ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gecesine 2-7 gradus sowuk, gündüzüne 0-5 gradus maýl bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ýetkärip duran bulutly hawa bolup, güne ordan telesekunda 8-11 metr etýän şemal ösür. Hawa gecesine 0-2 gradus sowuk, gündüzüne 7-9 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 16-syna magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar.
Eziz vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçörüniň qadadan 6 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňuýsy täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de ýaz paslyny howanyň derejesiniň üýtgeýänini nazar alyp, pasla görä giyinmek maslahat berýäs. Mehriban ileşler, bu düzgünleri berk berjaýsaňyz, ýylyň islenek paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşler weslenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.